Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleriniň bu sany Demirgazyk Owganystanyna etnik türkmenleriň howçum bolup ýaşaýan Faryap welaýatyny aydym sadyň gadagan edilmegi barada gurrun gozgoýar. Gepleşik Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň Owgan gullugynyň maglumatlary esasyna hemde Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamirdan uly Muradynyň beren gurrunlary esasyna taýýarlanyldy. 22 sentýabrda Azatlyk Radiosynyň Owgan gullugy Demirgazyk Faryap welaýatyna aydym sada girdilýän gadagançylyk barada makala çap etdi. Makala yerli aydymçylary, sazynlarlary, din wekillerini we hökümet resmiýetlerine salgylanyp Afganistanyny, hususan Talibanyň gödäwçilik edýän ýerlerine aydym sada girdilýän gadagançylyk barada gurrun berýär. Taliban gödäwçiliginiň fonuny hemde yerli konserwativ din wekilleriniň garşylygynyň arasyna Demirgazyk Faryap welaýatyny Hekmatullah Altaf adly aydymçy inni toýlarda ýa-da çykyşlarda aydym ýerine ýetirip bilmeýär diýip makala aýdýar. Aydym sada şagalan şu bolana girdilýän gadagançylyk Owganystanyň dürli sebitlerine täzeden güýjürgäp başlady. Maňa toýlarda we oturuşyklarda aydym sada ýerine ýetirmezlik duýduruldy diýip Altaf Azatlyk Radiosynyň Owgan gullugyna gurrun berdi. Öňler bize aýal gyýlaryň geçirýän şäherlerini aydym sada ýerine ýetirmäge ruhsat berilmezdi. Inni bolsa bize hatta erkek adamlaryň öňüne hem aydym ýerine ýetirmek gadagan edildi diýip ol sözüne goşdy. Ol özüne azar berýän adamlaryň adyny aýtmakdan juda gorkýanyny aýdýar. Käbir dinler adamlar bu ýerde aydym sadyň ösmegine ruhsat bermeýärler. Olar sunugaty erbet täsiri hökmüne görkezýärler diýip Altaf gurrun berdi. Azatlyk Radiosynyň Owgan gullugynyň Talibanyň kommentariýa almak syňyşygy başa barmady. Ýöne Faryap welaýatynyň ulamalar geňeşiniň başlygynyň orunmasary Mavlavi Gulam Nabi davaralarda aydym sady özleriniň garşylygy barada Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Ol İslam kanunlarynyň toýlarda diňe daf adly deprek çalmagy ruhsat berýänligini gurrun berdi. Daf diýilýän depregiň sezonha şeýlere geçdilýär hormatly dinleyijiler. Azatlyk Radiosynyň Owgan gullugy bilen gurrun döşlükde din wekili Owgan toýlaryny häzir çalynýan sazlara ruhsat bererlik däldigini, Owganystanyň aydym aýtmaklygyň ähli görnüşiniň ýetip gitjek gününe özüniň sabyrsyzlyk bilen garaşýanlygyny gurrun berdi. Nabi ýaly din wekilleri Talibanyň gödäwçilik edýän territoriýalary bilen hökümet gödäwçiligindäki ýerleriň arasyna erkin hereket edip bilýän sanawly adamyň hatarynadyr. Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamirdan uly Murady aydym sad gadagançylygy barada şeýle gurrun berdi. Demirgazyk Owganystanda soňky günlerde howpsuzlyk şertleri has ýaramanlaşdy. Jeňçiler owalarda da hereket edýär. Şonuň üçin şol medeniýet iskerlerine, şu aydymçylara toy bayramlarda aydym aýtmak jeňçiler tarapyndan gadagan edildi. Demirgazyk Owganystanyň hemme welaýatlarynda şöyle ýagdaý, türkmen owalarynda hususan toýlarda aydym aýtmak mümkinçiligi ýok. Aydymçylar üçin toýlarda diňe şol göreşmek ýa voleybol dip, futbol dip ýani bu oýny oynamak ruhsat berämese başga aydym tam etmege ruhsat bermeýär. O jeňçiler bu kynçylyklar bar. Bir şahatlyk, bir hoşallyk toýlarda etmek mümkinçiligi ýok. Jeňçiler tarapyndan şol gadagan edildi. Bu Taliban rejimi döwründe şeýle gadagançylyk bolupdy. Häzir ýene şol öňkü ýagdaý ýüze çykdy. Aydymçylar aydym sada gatnaşyp aydym tad edip bilen ýoklar. Faryap welaýaty ýaşaýjylary diýdim zor Talibanyň çärek asyrmyndan ozal aşy islamçy rejimiň amal eden ahlak gödäwçiligine meňdeş barha ýokurlanýan çäklendirmeleri bilen yüz bolýan Owgan welaýatlarynyň iň soňkusydyr. Awgust aýyna Taliban şeýle çäklendirmeleri Owganystanyň Gazni welaýatyna da güýje girdi. Öz garşydaşy bolan İslam döwleti jeňçilerinden üstün çykandan soň häzir Taliban Faryap welaýatynyň 14 töwregi etrawyna gödäwçilik edýär.
we galan böleklerine gözewçilik etmek uğruna Owgan hökümeti bilen bäsleşýär. Aydym gadagançylygy hususan köpçülükde canly ýerine ýetirilýän aydym gadagançylygy Taliban çäklendirmeleriniň başyna gelýär. Şeýle-de Taliban saqqal syýrylmagyny gadagan edýär. Moda we saç tiýmarlamak işlerini düzgünleşdirýär. Owganystanyň käbir künjeklerinde Taliban aýal gyýlary üçin bilim almaklygy, işe durmaklygy we olaryň hereketini eýýäm çäklendirip başlady. Şeýle meseleleriň Taliban bilen Owgan hökümetiniň arasyna Kataryň paýtagty Dohada dowam edýän parahatçylyk gepleşiklerini möhüm orna ýelemegine garaşlýar. Şamirdan ulumrady Talibanyň gepleşiklerde maýylganlyk wadalary we güýçlendirýän aýdymsaz çäklendirmeleri barada şeýle gurrun berdi. Ol hazyram şeýle wadalara berdi bana Talibanyň sol Katardaky döwüşçisi eger aqyýlar bilen oğullaryň mektep aýry bolsa ol gyýçagalary okap bilerdi hazyram aýdy bolsa gyýçagalara bilim alýa oğullardan bar Talibanlaryň kontrol edýän oğullaryny da hazyram çok gyýçagalaryň bilim alýan mekteplere açyk gyýçagalaryň bilim alýa emma ýaş gyýçagalary misal üçin şu 10 ýaşandan soň ol mekteplere gyýylaryň gatnamagyny gadagan etýär Talibanlar. Yaşadık yerler üçün gadagançylyk yok. Gyýçagalaryň mekteplerde bilim alýar. 10 ýaşa girenden soň gyýçagalaryň mekteplerde 10-12 ýyl göze göründen soň onuň mektebe gatnamagyny oýdur diýip atasyna ýa gowum garyndaşyna mana şu göze görünüpdir mektebe gatnamasyny diýip şeýle tapşyryp goýýar. Soň mejbur mektebeden gatnap bilmeýär olar. Talibanlarda soňky döwürlerde elbetde bir yumşaklık olarak hareketlerinde yüze çıkıp başladı ama aydın meselesi bilen bağlı henüzden gadagançylyk dowam edýär. Tuş Owganistan'da şu Talibanlaryň ýetilge diýen ýerlerinde aydın aýtmak mümkinçilikleri ýok. Diýip murad aýtdy. Faryabyň ýaşaýjylary Owgan hökümeti tarapyndan dolandyrylýan sewitlerde ýagdaýyň düýüp götürüp başgaçadygyny aýdýarlar. Olaýda Owgan güýçleri tarapyndan gaýtadan ele geçirilen Garamköl, Kugan we Andhoy etraplarının ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň Owgan gullugyny özleriniň şahsy ýonançyklarda saz gurallaryny çalmak mümkinçiligine gaýtadan eýe bolanlyklaryny gurrun berdiler. Ýöne umumy ýagdaý yaramazlaşýar. Bir näçe ýyl mundan ozal Faryab welaýatyna konsertler adaty zatdy. Ýöne şeýle çäreler Talibanyň hemde aşa dinçi din wekilleriniň köpçülik ýerlerini aýdym sazlaryň ýerine ýetirilmegini gadagan etmegi sebäpli. Hem de olaryň aýdym saza garşy çykmagy sebäpli häzir tasbih edildi. Bizim musulman ýöne biz öz dawralarymyzyň şahatlykly geçmegini isleýäris diýip 6 afatly aýdymçy aýdym sazyň zerurlugyny gurrun berdi. Ol Faryab welaýatyna ýerli hökümet resmiýetleriniň aýdymçylary we sazanlarlary gorap bilmeýänliklerini, olary goldaw berip bilmeýänliklerini aýdýar. Men öz janymy alady edýärin sebäbi howpsuzlyk güýçleri maňa şu wagt içinde heniz goraw hödürlemedi diýip aýdymçy aýdýar. Ol Faryab welaýatynyň paýtagtyny Maymana şäherinde ýaşaýar. Azatlyk radiosynyň kawuldaky habarçysy Şamirdan ulumrady etnik türkmen ýaşlarynyň arasyna aýdym sada bolan gyzyklanmanyň ýokurydygyny, olaryň estrada aýdymlara höwet edýänliklerini, ýöne olaryň we bagşylaryň işçiliginiň çäklendirmeleri sebäpli pese gaçanlygyny gurrun berdi. Musulman ýaşlardan köp täze aýdymçylar durdy. Olar türkmen dilinde aýdym köp özleriçe Owganistanda indi bir aýdymsaz uğrundan bir institut ýa bir okuw jaýy ýok. Emma şoňa garamazdan özünün ölleri uğranıp yerli ustatlardan uğranıp daha uğranıp çalmağı, aydym aýtmagy uğranýan ýaşlarja da köp da aydym taga gyzyklanmak atkan. Aydym taga dinleýänler bar, aydym taga da huwes köp. Estrada aydymlaryň türkmençe görnüşinde estrada aydymlaryny aýtýarlar, ýöne halk aydym tagalar bilen meşgullanýan aydymçylar bar. Halky anna bagşy diýip başga da bir näçe bagşylar bar. Bu bagşylar hem toýlarda gatnaşýar, aydym taga edip berýärdi. Ýöne häzir şolaryň üýde oturyan boldular, ýünden çykyp bilen ýoklar, şol aýdym taglary da gatnaşyp bilen ýok. Anna bagşyda Ansul Demirgazyk Owganistanyň welaýatlarynda owa gezip toý tomoşalara gatnaşyp aýdym tag aýdyp berýärdi. Häzir şolam aýagyny ýygdy, şoň gatnaşyp bilen ýok. Çünki gençler tarapyndan howbagandyrylýar, kysgorka edilýär. Olu Harat welaýatynda häzir Harat şäherinde ýaşaýar Anna bagşy. Onuň başgadan ençeme şol türkmen halk aýdym taglar bilen meşgullanýan bagşylar bar. Şolaryň aýdym tag edip bilen ýoklar.
sübüje gündü. Haberler köp agırlaşdy. Ona mümkinçilik beren ýok. Aydymsal etmäge, aydymsal etjek bolsaňam, onuň öňüne alýa. Ondan soň mollalaram ýerli bir meçitlerin amamlary bolsa-da bu aydymsal etmäň, onu talwalarken gowgörün ýok diýip düşündiriş berýär, gorky berýär. Şonuň üçin hem aydymsal edip berýär. Toy goýan adamlarym aydymçylary çagyryp bilen ýoklar. Deyip murada aýtdy. Faryab vilayatynyň Taliban gödegçiligindäki böleginde ýaşaýan beýlik bir aýdymçy Şahbuddin Rabab Nawaz Talibanyň basyşlary sebäpli özüniň aýdym sady taşlamagy mejbur bolanlygyny aýdýar. Ol özüniň eý görýän saz guralyny Rababa 3 ýyl bäri elini degirmänligini gurrun berýär. Rabab saz guralyny ha şeýlere geçdirýär, hormatly dinleýijiler. Ya candan geçmeli ya da sunugotdan neyip Rabab Nawaz Azatlyk radiosynyň owgan gullugyna gurrun berdi. Diri galmak sunugotdan has möhüm. Goşýan goşontlarymyz üçin bize minnetdarlyk bildirilmegine derek biz gorkuzmalary we haýwatlara sezebar bolýar diýip ol aýtdy. Şamirdan Ulmurady Talibanyň gödegçiligindäki şäherlerde de aýdymçylary hup hawanýanyny aýdyp owa ýerlerini aýdymçy sazanlarlaryň aýdym saz bilen meşgullanmagy mümkinçilikleriniň ýokdugyny, sazanlarlaryň öz saz gurallaryny gizläp saklaýanlyklaryny gurrun berdi. Owa ýerlerinde hiç bir aýdym aýtmaga mümkinçiligi ýok. Saz gurallaryny aýdymçylar ýeňsirip goýan köp ýerlerde käbir aýdymçylar da ýurtlary gidip, şolsanam Türkiýe'ye gidip Türkmen aýdymçylary şo ýerde baryp aýdym saz edip gelýär. Ýöne Owganistanyň içinde aýdym saz etmesi kynlaşdy. Diýip murada aýtdy. Owganistanyň maglumat we medeniýet ministrliginiň Faryab vilayeti boýunça bölüminiň başlygy Gulam Sahy bayan aýdymçylary we sazanlarlary gadagançylyk girizmekde bir näçe ýerli din wekiliniň pitneçileri goşulanyny gurrun berýär. Din wekilleri olary aýdym saz ýerine ýetirmäge ruhsat bermeýär diýip bayan Azatlyk radiosynyň owgan gullugyna gurrun berdi. Ol Faryab vilayatynyň aýdymçy sazanlarlaryň ýerli medeniýete goşonlyklaryny ýöne häzir welin olaryň öz günlerini görüp bilmeýänliklerini gurrun berdi. Olaryň käbiri ýurdu terk etmäge mejbur boldy diýip bayan aýtdy. Bayan häkimetleriň az kömek berýänligini aýdýar. Şu wagt içinde biz olara köp ýardam berip bilemzok, sebäbi bizde pul ýok diýip ol aýdýar. Owgan hökümetiniň wekilleri we Taliban şu aý çylşyrmly parahatçylyk gepleşiklerine başlayan mahaly Faryabyň sazçylary parahatçylyk prosesi öz janlaryny hemde sunugat azatlygyny gorar diýip umyd edýärler. Şamirdan Ulmurady Faryab vilayatyna etnik türkmenleriň ýaşaýan sebitleri barada maglumat berdi. Faryab vilayatynyň şu 4 etrafı Ankoy, Organ, Karamgol, Kantarbağı. Şu 4 etrafda Türkmenler 70%'dan gurrak Türkmen ýaşaýar. Galany özbekler we beýleki halklar. Ondan başga döwletler etrafynda da Türkmenler ýaşaýar. Şirintegap etrafynda bar, Jumawazar diýip o ýerde de bar, Gaýsar etrafynda da bar. Bir näçe etraflarda başga etraflardan bar Türkmenleriň umumy täqdillisi göre 30% umuman Faryab vilayatynda Türkmenler ýaşaýanlar diýip çakadylýar. Türkmenler Faryab vilayatynda köpek gowçun bolup ýaşaýan ýeri bolsa, ol 4 etraf. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag bolun.